Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz herli bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 2-nji maýy hepdäniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gödel Hudaýberdi we tanışýaryn. Vengriýalylaryň ýüzlerçesi 1-nji maýda Budapeştiň merkezinde ýürüýüş geçirip, Ýewropa Birleşigine ýardam bildirdiler we Premier Ministr Viktor Orbanyň ýol başçylygynyň aslynda özleriniň ýurtda Orsiýatyň täsirine garşy çykyş edýänligini ma'lum etdiler. Ýürüýüş soňky hepdelerde Budapeştde uly demonstrasiýalaryň ýygynyna gabat geldi. Protestlere Orsiýatyň täsiri aslynda Wengriýadan George Soros tarapyndan esaslandyrylan esasy uniwersitetiň çykarylmagy sebäp boldy. 1-nji maýda geçirilen demonstrasiýada Momentum adly hereketiň 10.000 çemesi protestçisi Orsiýatyň elçihanasynyň deňinden geçenlerinde Moskwa däldi Ýewropa diýip öz şygarlaryny öňe sürdiler. Bu hereket Premier Ministr Orbanyň Budapeşte 2024-nji ýylyň Tomusk Olimpiýa oýunlaryny geçirmek boýunça planlaryna garşy durmagy bilen meşhurlyk gazanypdy. Moskwanyň öňkü tanqidçisi Orban 2010-njy ýylda häkimet başyna geçen soň ýurdun uğruny ütkedipdi. Ol Wengriýany liberal bolmadyk ýurda öwürmäge çağırdy we Orsiýada hem Türkiýany üstünlüğün nuskasy hökmünde häsiýetlendirdi. Birleşen Ştatlaryň Hataýda we Orsiýetde gahar gazap töreden gapma garşylykly raketadan goranyş sistemasy Günorta Koreýada işläp başlady. Bu arada 2-nji maýda Seulyň hem Washingtonyň resmiýetleri habar berdiler. Seoul-da öňkü golf meýdançasynda ýerleşdirilen Birleşen Ştatlaryň ballistik raketalara garşy sistemasy Demirgazy Koreýa tarapyndan islendik raketanyň ýa-da ýadro hüjüminiň öňünden almagy ukyply diýip resmiýetler aýdýarlar. Öň bu sistemanyň 2017-nji ýylyň aýagyna çenli işläp başlajagy habar berilipdi. Sistemanyň Koreýa ýarymadasyna ornaşdyrylmagyna Günorta Koreýanyň özünde hem garşylyk bildirildi. Tanqidçiler Birleşen Ştatlaryň hem Seulyň raketadan goranyş sistemasyny 9-njy maýda geçiriljek saýlawlary çenli ornaşdyrmak boýunça eden tagallalarynyň sebäplerini soragy astynda goýýarlar. Prezident Park Geun-hye korrupsiýa bilen bagly aýplamalar bilen bagly dawanyň netijesinde namsazlyk bildirilip, ol prezidentlik wezipesinden çetleşdirilenden soň geçiriljek saýlawlaryň netijesinde Seulyň hökümeti çalyşar. Demirgazy Koreýa 29 aprelde nowatdaky raketa synagyny geçirdi. Özbekistanyň prezidenti Türkmenistana iş sapary bilen barar. Türkmenistanyň resmi maglumatyna görä 1-nji maýda iki ýurdun prezidentleriniň arasynda geçirilen telefon gepleşiginde Gurbanguly Berdimuhammedow Şavkat Mirziýowy iş saparyny geçirip Balkan welaýatynyň ötüşi tebii resurslary özleşdirmek boýunça proýektler hem deňiz portunyň guruluşy bilen tanışmagy teklip edipdir. Mirziýowyň teklibi kabul edenligi we onuň saparynyň möhletiniň keskitlenjekdigi aýdylýar. Resmi maglumaty görä iki ýurdun prezidentleri goňşy döwletleriň arasynda syýasy, sowda, ykdysady, transport aragatnaşyk we medeni humanitar uğurlardan ýokary derejedäki gatnaşyklaryň güýçlenenligini belläpdir. Şavkat Mirziýow 6-njy we 7-nji mart günlerinde Türkmenistana döwlet saparyny amala aşyrypdy. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Kerimowyň aradan çykmagynyň ýa-ni häkimet başyna geçen we dekabr aýynda prezident saýlanan Mirziýow döwlet baş tutany wezipesindäki ilkinji saparyny Türkmenistana amala aşyrdy. Azerbaýjanyň Orsiýetdäki elçisi Polat Bülbülogly Türkmenistanyň halk artisti hormatly adyna eýe boldy. Türkmenistanyň resmi mediasyna görä Polat Bülbülogly Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň halklarynyň arasynda dostlugy, doganlygy, hyzmatdaşlygy östürmekde, şeýle-de iki ýurdun arasynda medeni hem humanitar uğurlardan aýratyn edermenlik görkezenligi üçin, şeýle-de onuň aýdymsaz sungatyndaky zehini we üstünlükleri sebäpli bu ada munasip bolupdyr. Türkmenistan Azerbaýjanyň at gazanan we halk artisti Polat Bülbüloglyny 2014-nji ýylda Mahtumguly Pragy medali bilen hem syýlaglapdy. Kompozitor, aýdymçy we aktyor 72 ýaşly Bülbülogly onlarça eseri şol sanda "Gorkma men seniň bilen" atly kartina bilen tanymal. Global Firepower neşriniň dünýä ýurtlarynyň harby taýýarlygy boýunça hatabatynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda Özbekistanyň goşunynyň iň kuwatly hasaplanýanlygy, onuň ýa-ni Gazakstanyň hem Türkmenistanyň barýanlygy aýdylýar. 125 ýurdy öz içine alýan hatabatda Türkmenistan 84-nji setirde ýerleşdirilipdir. Dünýä ýurtlarynyň harby kuwatyna baha berilende goşunyň sany gury ýerde howada hem deňizde harby çäreler amala aşyrmak üçin ulanylýan harby tehnikanyň sany ýaly onlarça meselelerin hataba alınyanlığı aýdylýar. Türkmenistan soňky ýyllarda milli goşunynyň maddi texniki hüpçünçülügini artdyrýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen gadynyň Hytaýa eksporty artsa da girdijisi peselýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Hytaýa aktarýan gadynyň muktary artsa da onuň gelýän girdiji öňküsine görä peselipdir. Natural Gas World neşiriniň Hytaýyň gümrük gullugynyň statistik maglumatlaryna salgylanyp berýän maglumatyna görä 2016-njy ýylda türkmen gadynyň Hytaýa eksporty 6% artyp 29,64 milyard kubmetre deň bolan bolsa, onuň gelýän girdiji 28% kemelip 5,48 milyard dollara barabar bolupdyr. Makalada yokurku ýagdaýlara Hytaýyň diňe ýeketäk bir üçünçe bagly bolman, ese gaz importýorlarynyň gerimini giňeldiýändigine meňzeýän meýilleriniň sebäp bolmagynyň mümkindigi öňe sürilýär. Yer gelenine ýatlasak, türkmen gazy Hytaýa ýyllyk 55 milyard kubmetr gazy eksport etmäge mümkinçilik berýän 3 ugur boýunça aktarylyp gelinýär. Ozolky plany görä Özbegistanyň, Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň üstünden geçjek 4-nji liniýasyny çekmek göz öňünde tutulupdy. Aşgabat Türkmenistan Hytaý gaz ulgamynyň 4-nji liniýasy 2020-nji ýyla çenli çekilip guturandan soň ýaly 4 ugur boýunça Hytaýa ýylda 70 milyard kubmetr gazyň eksport edilmegine garaşyly. Liniýasy diňe Türkmenistanyň gaz ýataklaryny günwatar Hytaýa berki diýen 4 gaz geçirjiginiň iň ulusy bolmak bilen çäklenmän. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistany haýsy da bolsa başga bir alyjy döwleti birikdirýän iň uly ýeketäk gaz liniýasy bolmalydy. Emma mundan 2 ay ozal RIA Novosti habar gullugy Hytaýyň milli neft kompaniýasy bilen Uzbek Neftgaz kompaniýasynyň liniýanyň özbek territoriýasyndaky gurulşyny näwelli wagtda çenli ýyza süýşürendigini habar berdi. Şol bir wagtda Natural Gas World neşirine çap bolan makalada Pekiniň diversifikasiýa siýasatynyň arkasynda şu ýylyň başynda türkmen gazynyň İran ugur boýunça aktarylmagynyň kesilmeginiň hem duran bolmagynyň mümkindigi çaklanýar. Ýatlyk geçsek, şu ýylyň başyndan bäri iwerilen gazyň tölegi meselesindäki ılalaşmazlyk netijesinde türkmen gazynyň Irana aktarylmagy besedildi. Mundan başga, Adatlyk radiosynyň ozurly habar berişi ýaly Russiýanyň Gazprom kompaniýasy da geçen ýylyň ýanwaryny Türkmenistanyň gaz almagyny doly togtadypdy. Bu ýagdaýlaryň netijesinde türkmen gazynyň ýeketäk müşterisi Hytaý bolup galdy. Bu aralykda Natural Gas World neşiri Pekiniň Özbegistandan alýan gazynyň mukdarynyň 2,18 ýagny ýylda 4,34 milyard kubmetre. Kazakstan'ın import ediyen gazynyň hem 20% çemesi, ýagny ýylda 430,74 milyard kubmetre çenli artdyrylanyny nygta geçýär. Gal verse de, ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar energiýa serişdeleriniň dünýä bazarynyň bahalarynyň epesli aşak gaçan şeýlede Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwrüne gawat geldi. Bu ýagdaýlar dogrusyna ne türkmen resmiýleri, ne de resmi medeniýeti nähilidir bir maglumat bilen çykyş etdiler. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günlüğü gepleşimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sahra.
Türkmenistanda benzinin gymmatlajak barada il içinde dören mışmışlar käbir adamlaryň ätiýaç üçin benzini aşy köp mukdarda satyn almagyna we ýanygyç stansiýalaryna benzinin wagtyndan öň gutarmagyna getirdi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 1-nji maýdan 2-nji maýa geçen gije saat 12-den soň paýtagtyň çetinäki ýagny Aşgabatdan Mara, Daşowda we Türkmenabada gidýän gara ýollaryň ugrundaky ýanygyç stansiýalaryna ýüzlerçe adam baryp ilki avtologlaryny we ýükloglaryny soňrada öz ýanlary bilen getiren demir gaplaryny benzinden doldurup aldylar. Benzinin gymmatlaýanyny gaýdylýar. Bizim biraz benzin ätiýajymyz bolsa, gowy bolar diýip özümizde bar bolan gaplary benzinden doldurmaga geldik. Ýurtda benzini diňe awtologyny doldurup bolýanlygy üçin ýanygyç stansiýalarynyň operatorlary demir gaba goýulýan benzinleriň her litr üçin goşmaça 20 teň alýarlar. Ýöne benzini şeýle usul bilen diňe çetki stansiýalarda satyn alyp bolýar. Sebäbi şäheriň merkezindäki ýanygyç stansiýalarynyň köpsünni video kameralar oturdular. Diýip çoğunlu şäherçesiniň goloýundaky ýanygyç stansiýasyna baran awtolog eýeleriniň biri aýdýar. Ýere gelenine bellesek bu ýagdaý Aşgabatdaky we Türkmenabaddaky ýanygyç guýan stansiýalarda uly nowatlaryň emele gelenligi barada käbir neşirlerde peýda bolan habarlaryň ýygyanyna gabat geldi. Benzinin gymmatlajak baradaky gürüňler 30 aprelden 1-nji maýa geçen gije Aşgabatdan awtologlara ýanygyç guýan stansiýalarynda ýüzlerçe ulagdan ibaret nowatlaryň döremeğine getirdi diýip 30 aprelde Türkmenistandan alternativ habarlar neşri habar berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň aýtmagyna görä resmi taýdan tasdiklanmasa-da il içinde A95 markaly benzinin 1 litriniň bahasynyň 2 manada ýetjekdigi aýdylýar. Häzirki wagt bu benzinin 1 litriniň bahasy 1 manada barabar. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçileriniň media serişdeleri ýurtda benzinin bahasynyň gymmatlajakydygy barada il içinde dören mışmışlar. Onuň netijeleri we sebäpleri barada häzirçe hiç resmi düşündürüş ýa-da maglumat bermän gelýärler. Emma benzinin gymmatlajakydygy barada il içinde dören dowul Türkmenistanda 1-nji maýdan başlap ýolawçy otly biletleriniň ikisi, uçur biletleriniň 20% gymmatlamagynyň ýygyanyna gabat geldi. Aýdylmagyna görä bu gymmatlamalar il içinde benzinin bahasynyň ýokurlanjakdygy baradaky mışmışlaryň çyna öwrilmek ähtimalligi barada aladalanmalaryň artmagyna sebäp boldy. Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýewiň aýtmagyna görä, adamlaryň paýtagtyň etegindäki ýanygyç guýan stansiýalardan benzin satyn almagy tutuş gije dowam eden sebäpli ýanygyç guýan stansiýalaryň tas 5-sinde. Şol sanda çoğunly şäherçesiniň demir adygynaky we Garawum kanaly bilen täze salynan aeroportyň aralygynaky stansiýalarda benzin dolu guturdy. Ýanygyç guýan stansiýalary ýyl saat 8-de baralaryna baran awtologlara benzin guturdy. Indi şu günlük saat 10-dan soňra benzin getirilenden soňra gelin diýip ýanygyç guýan operatorlar baran awtologlara ýyzyny öwrüpdirler. Diýip Bugaýew aýtdy. Adamlaryň ätiýaç benzini satyn almagy we ýanygyç guýan stansiýalarda benzinin guturmagy bilen baglanyşykly waka ýurdun käbir beýlik vilayetlerinde hem ýüze çykdy. Balkan vilayetiniň Türkmenbaş etrawyna degişli Goşok, Gyzylgaýa owularynyň käbir ýaşaýjylary bu ýerdäki ýanygyç guýan stansiýalaryň ikisinde indi 2 gün bäri benzinin ýokdugyny, ýagny satylmaýandygyny Azatlyk radiosyna gürrüň berdiler. Şol bir wagtyň özünde benzinin gymmatlajakdygy baradaky mışmışlar Aşgabatdan islenlik ýerindäki ýanygyç guýan stansiýalarda hem uly nowatlaryň emele gelmegine getirdi. Häzirki wagtda bu stansiýalarda adyndan 20-30 awtologyň nowaty durandygyny görse bolýar. Azatlyk radiosy il içinde dören mışmışlar dogrusynda maglumat almak üçin Türkmennewit önümleri idarasy bilen habarlaşdy. Türkmennewitiň Aşgabatdaky idarasynyň adynyň efirde agdalmazlygyny soran jogapkär resmisi bizde şeýle gürrüňler ýok. Siz şeýle gürrüňleri özüňiz tapýan bolmagyňyz mümkin diýip jogap berdi. Türkmenistanda benzinin bahasy iň soňky gezek 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda gymmatlapdy. Şonu benzinin bahasy öňküsinden 60% galyp A95 markaly ýanygyçyň 1 litri 1 manat, A92 markaly ýanygyçyň 1 litr bolsa 94 teňe bahalanmaly edildi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşowuzyň suw meselesini çözmeýärler. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Daşowuzyň görewli etrawyny ilat üçin niýetlenip çekilen ýaplar eýýäm 30-40 ýyldan bäri gazylmaýar diýip bu sebäpdäki ýaşaýjylaryň biri habar ýollady. Atlandyrylmazlygyny soran Daşowuzy öz ýaşaýan etrawynyň düzümündäki käbir owalary suwuň aslada gelmeýändigini aýdyp, biziň töweregimizdäki millekleriň ýapdan suwurulmaýandygyny 20 ýyllanam aşabat boldy. Yerler boşap ýatyr. Töwerek daşdaky ağaçlaryň guranynyň hem 10 ýaş ýyl geçdi diýip ol belledi. Azatlyk Radiosu bilen Daşowuzdan habarlaşan Türkmenistanly sözüni dowam etdirip, öňler bazarlardan gök önümleri satyn almak zerurlugy ýokdy. Ähli gerekli zadyny milligiňde ýetişdirip bolýady. Häzir zekeşler hem hiç gazmaýarlar. Olaryň düýbüniň pagty atyllarynyň belent ýerleri bar diýip maglumat berdi. Gal berse de Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan Daşowuzlaryň berýän gurrunlaryny da ýokurdaky hatda beýan edilýänler belli derejede gaýtalanýar. Bu sebäpden ýaşaýjylary bir tarapdan agyz suwunyň ýetmezçiliginden hem ýoklugyny zeýrenseler, beýlik tarapdan yerli resmiýetiň bu ugurda ýeterlik tagalla etmeýänliklerinden zeýrenýärler. Daşowuz welaýatynyň Türkmenbaşy etrawynyň özüni Aýşat diýip tanıştyran kärindeçi suw ýoklugy zerarly, boş ýatan ekin meýdanlarynyň köpdigini, bu mesele yerli häkimlikde goz bolsa da, häzir çenli çözülmän gelýändigini gurrun beripdi. Öýüne gelip peleniň ýanyna zeýrenmese, dara barp zeýren, o ýere bere ýüz tutmýar ola. Ýüz tutulmadyň täbäsi sen barby bir gezekden şona aýdanyň bilen sen kefin ele ýyzy dele şony kefin kepläp şony aýdanyň bilen nemetmeň, onda bar ýene jetmeýär, jetliň bolýar. Öz brigadyň bilen jet bolýan, kalfadoşlygyň bilen jet bolýan, ony hakima aýdanyň bilen ýyzyna baranyň bilen. Ýene sen şu ýerde ýaşap atýaň. Yeri gelende bellesek, Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylar ýurduň beýlik sebitlerine de agyz suwy we ekrançylyk maksatly suwlaryň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Emma muňa garamazdan Türkmen mediýasy ýurduň suwy netijeli ulanmak goýunça degerli çäreler görýändigini öňe sürýär. Ýöne Türkmen medeniýeti ýurduň ilatynyň agyz suw meselesine ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, daşary ýurt neşirlerine dünýäniň we sebitiň suw problemalary, hususan Türkmenistan barada aýdylýan zatlar hakyny dymmagyny dowam etdirýär. Misal üçin, Nietzsche jurnalynyň çap eden makalasyny Türkmenistanyň ilatynyň janmaşyna 5,5 min kub metr çemesi suw ulanýanlygy we bu dünýäde iň ýokary görkezijligi bellenýär. Türkmenistanyň goňşusy Özbegistanyny we Kyrgyzstanyny ilatyň janmaşyna 2000 kub metr çemesi suw ulanýanlygy aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Merkez Aziýa ýurtlarynyň we Ýaponiýanyň daşary işler ministrleri Owensanyň hökümetiniň we halkynyň ýurtda syýasy durnuklugy dikeltmäge we sosial-ykdysady mäkämligi üpçün etmäge gönüktirilen tagallalaryny goldamagy dowam etdirmäge islegli diklerini beýan etdiler. Bu barada Merkez Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogynyň çäğine geçirilen 6-njy duşuň dowamynda gol goýulan bilelikdäki beýannamada aýdylýar. 1-nji maýda Aşgabatda geçirilen duşa Ýaponiýanyň daşary işler ministri Fumio Kishida
Hamida we onuň Merkez Aziýaly kärdeşleri ýagny Türkmenistandan Raşid Meredow, Gadagystandan Kayrat Abdurrahmanow, Gyrgyzstandan Erlan Abduldaýew, Täjikstandan Sirojuddin Aslanow we Özbekistandan Abdulaziz Kamilow da gatnaşdy. Görüň edilen ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň bilelikde ýaýradan beýanatynda Owganstanda harby syýasy ýagdaýyň çylşyrymly bolmagynda galýandy aýdylýar. Şeýle-de bu ýurtdan neşe gaçakçylygyna we narkotigiň däp bolan görnüşinden başga maddalaryň ulanýyşy dogrusunda artýan howpa garşy göreşmek üçin talabalaýyk çäreleriň görülmeligi bellenýär. Görüň edilen neşe terişdeleri terrorizmi maliyeleşdirmeň çeşmet hökmünde hyzmat edýär. Merkez Aziýa ýurtlary Ýaponiýanyň regiondaky neşe garşy göreş edaralarynyň işgärlerini türgenleşdirmek barada etjek kömegine gowy baha berip, regionda durnuklygy we howpsuzlygy saklamak üçin serhet gödäwçiligi ulgamynda hem hyzmatdaşlygyň möhümdigine ünsü çekdiler. Türkmenistanyň Owganstan bilen uzyn serhet arıçagy bar we Aşgabat Owgan hökümeti bilen Taliban hereketiniň arasynda parahatçylyk ugrundaky gepleşikleriň geçirilmegi üçin öz syýasy giňişligini hödürlemäge taýýardygyny inne birnäçe ýyl bäri tekrarlap gelýär. Şeýle-de Türkmen hökümeti Owganstany hem öz üçin alýan regional proýektleriň birnäçesiniň amala aşyrylmagy ugrunda iş alyp barýar. Olaryň arasynda Türkmenistan, Owganstan, Täjikistan demir ýoly we Türkmenistan, Owganstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji proýekti bar. Merkez Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogynyň çäňine geçirilen duşuň dowamında söwda, ykdysady, ösen tehnologiýa we medeni insanperwer uğurlar boýunça aragatnaşyk bilen bagly meseleler dogrusunda hem taraplaryň pikir alşandygy habar berilýär. Duşuň çäňinde Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojuddin Azlow dialogyň ýolbaşçysy saýlanyp, ol nowatdaky 7-nji duşuň 2018-nji ýylda Täjikistanda geçirilejekdigini elan etdi. Gadagystanyň, Gyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbekistanyň we Ýaponiýanyň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagynda geçirilen duşuklaryň düýbi 2004-nji ýylda tutulupdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde men Şaýmyrdan Gulumrady Kabuldan. Awgan türkmenleriniň arasynda saglyk hyzmatlary halka elýetirildi. Hususan türkmenlänlary öz saglygyny bejertmekde kynçylyk çekýär. Türkmen dilinden başga beýleki dilleri bilmeýänligi üçin hem türkmen aýal gyzlary öz saglygyny bejertmekde hasam kösenýär. Demirgazak Awganystanyň Hazara Tokay adly sebitinde halkara insanperwer guramanyň kömegi bilen bir saglyk merkezi guruldy. Bu klinikde de ayal lukman yok. Şefagat uyalığı okuny gutarın Şafiqa onda ayal lukman hökmünde işler. Görülden anlara sağlık uğrunun özünün hizmet edýändigini Şafiqa aýtdy. Adım Şafiqa. Biler hizmet edeceğiz ayarlara, bedayzalar hamladar bolýar, gyzar müşkili bar, biler hizmet edeceğiz olar. Türkmen ayal gyzlarynyň arasynda bilimliler ören az. Aýratynam lukmançylyk ugrundan ýokary bilim alan ayal gyzlara ýok denýäli. Hanym Şafiqa şefagat uýalygy boýunça 18 ay tälim alypdyr. 2 aýam keselhanada amaly işläpdir. Bir ýyl bäri Hazara Tokay sebitiniň klinikinde özüniň işleýändigini bildirip Şafiqa şeýle diýdi. Qabulalygy men qabulagy jamiýa goýdum. 18 ay okydum. 2 aýam däwre işsajymyz bar. 3 ýyl farag boldum. Garip bir ýyl bolup geldim men gelen. Türkmeniň aýallary geldi. Dil bilen ýok, hawa qabulalygy okydum. Günde 25-30 hamladar gelýär. Bir ýarym günden diýen goladat gelýär. Osan family filaniň hem gelýär. Türkmenleriň arasynda köp çağallyk gowy görülýär. Her maşgalada 5-6 çağa bolýar. Ýöne aýallaryň ýyzlygyna görel bolmagynyň öňüni almak üçin olaryň klinikde bejerilýändigini Şafiqa bildirdi. Zidomlagi alýarlar taýzalar. Bir 10 nefer 8 nefer gelýär. Tabliğ etjäsem düşündirýäs. Osan gelýärler, düşünenler gelip alýar şeýle. Zayıf bolýar. Her ýyl bolsa, osan zayıf bolýar hem bäbegine garap bilen ýok, hem özüne garap bilen ýok. Bäbegine normal bolup garap bilen ýok. Türkmenlänlarynyň arasynda da neşekeşlik bar. Klinikde aýal neşekeşleriň hem bejerilýändigini Şafiqa bildirdi. Aýal neşekeşleriň üýüne barbam, olara saglyk ugrundan hyzmat edilýändigini Şafiqa sözüne goşdy.
Hawa neşekeşler var, neşekeşler hem biller ayçıyoruz, o yerde neşementler hem var, o yerde adamlar bizler alıyoruz, ayarlara üylerine varıp tedavi edeceğiz. Üyüne varıp tedavi edeceğiz. Şilova'da köp neşekeşler, Türkmenler köpçe bebeklerini dindircek olup bebeklerine de veriyor. Özlerim iyi yok, dayo bolayın deyip. Duayı yiyen yoklar, neşe yiyorlardan dayo bolayın deyip. Awgan türkmenlerinin belli bölegi zenanlaryň idaralarda işlemegini geň görýär. Şoňa garamazdan şepika özüniň saglyk ugrundan halka hyzmat etmekden hoşaldygyny nygtady. Etjotlar amma men şundam köşeçün ilme hyzmat etip bilsem ama geplerine garam ýok men. Bu halklara bir kömek bolsun diýen. Bilen ýoklardan besawat bilen ýoklar hiç okymadyk. Bir ýerini görmedik, düşünmedik. Aytıyorlar ama şondan oson pişayman yiyorlardan aydan gep. Kengriyor, kulak asamız yok, kengriyor kulak asamız yok bular. Yaxşı gürün açıyoruz, oson düşünüp qalıyorlar. Hizmet edeceğiz diyoruz, indi sizler için hizmet edeceğiz, siz bunu yana etmän dip düşündürüyoruz, oson düşünüyorlar indi. Awa yeňillik bola köp. Indi dayzalar hurak biliyor, indi kelini geliyor, behatar bolýar, bäbeklerem behatar bolýar özüm. Awa dayzalar köp hamladarlar geliyor. Bir hafta öňem geliyor, ay biller düşündürüyor, şu haftada, şulayda gelin diyoruz, kart veriyoruz. Dayzalara ondan soň özleri düşünüp şu wagtynda gelýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Ors prezidenti Vladimir Putin bilen duşmak üçin şu gün Gara deňiziň kenarýa şäheri Soça bardy. İki lider 2. mayda giyişlik G20 toparynyň 7-nji we 8-nji ýylda Germaniýanyň Hamburg şäherine geçjek samitine taýýarlyk barada pikir alşarlar. Merkel'iň sözçüsiniň aýtmagyna görä, onuň bir günlük saparynyň dowamyna Ukrainadaky we Siriýadaky konfliktlerde üns merkezinde durar. Bu Orsiýat Krym ýarymadasyny 2014-nji ýylyň martynda bir kanun özüne birikdirilip bäri German kansleriniň Moskwa eden ilkinji sapary bolup durýar. Kansleriň Tugat wakili Stefan Seibert Orsiýatyň Ukrainadaky konfliktde ýaragly garşmagyna şeýlem 6 ýyl bäri Siriýada barýan weýrançylykly uruşa sargylanyp gatnaşyga ýük bolup duran iki mesele bar diýdi. Orsiýat bilen Germaniýanyň gatnaşyklary soňky wagtlarda aşaklady. Merkel Moskowanyň Krymy basyp almagy we 2014-nji ýyldan bäri Günnäwr Ukrainada 9900 adamyň helaklenmegine getiren uruşy öjükdirmek sebäpli Orsiýatyň karşısına Ýewropa Birleşigi tarapyndan giýirilen sanksiýalary berk boldyar. Konfliktde mühim araçy bolan Merkel Orsiýatyň karşısına giýirilen sanksiýalaryň toktan parahatçylyk plany doly ýerine ýetirilýänçe dowam etdirilmeginiň tarapyny çalýar. Mart aýynda Germaniýanyň daşary işler ministeri Sigmar Gabriel bilen duşan Putin gatnaşyklaryň doly gadylaşmagyny umyt edýändigini aýdypdy. Merkel Minskki ilalaşygyny amala aşyrmak maksady bilen Ukraina prezidenti Petro Poroshenkonyň we Fransiýanyň prezidenti François Hollande'nyň gatnaşmagyna Putin bilen bir näçe gezek duşuşdy. Bu duşuklaryň eň soňkysy oktyabr aýynda boldy. 4 ýolbaşçy aprel aýynda hem telefonna gürleşip parahatçylyk ilalaşygy amala aşyrylmaly diýen pikir goldadylar. Trump hem şu gün giýişlik Putin bilen telefonna gürleşmekçi. Aktamyň resmiýetleriniň aýtmagyna görä Trump bilen Putin Siriýadaky grajdanlyk urşakda pikir alşarlar. Trump ýanwarda wezipe başyna geleli bäri Putin bilen iki gezek telefonna gürleşdi. Resmiýetler bu gepleşiklerde esasan Islam döwleti we beýleki ekstremistik toparlaryň karşysyna görüşmegiň ýollar hakda maslahatlaşlandygyny ýaňytdylar. Ýöne esasy temalar hakda köp maglumat berilmedi. G20 samitine gatnaşmagy planlaşdyran iki lideriň haçan ýüzbeýiz duşuşdygy barada hem entek aýdylan zat ýok. Trump 2016-njy ýylda prezident kampaniýasyna Putin'i tariplap, özüniň Orsiýat bilen ýakyn gatnaşygy goldaýandygyna aýtsa da, gatnaşyklar öňküsýäli dartgynlygyna galýar. Ukrainadaky konfliktde ýaragly garşmagy sebäpli Orsiýatyň garşysyna giýirilen sanksiýalary Trump'yň administrasiýasy dowam etdirdi. Administrasiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri de Kremliň garşysyna berk pozisiýa tutdular. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.